Assalamu alaikum, mehriban eyleşler. Türkmenova televizyonunun mehriban muştoklary. Gepleşimizin nowatda aqsany. Haýaty gepleşik elbetde siziň sabrsyzlyk bilen garaşýan Bähseşat gepleşimizin nowatda aqsany tomaşa diýäňiz. Bir de şu real eşlik zamanında ýaşadyp, şu real erkin, medeniyetli gepleşikleri ýaýlymda sizi hödürlemäge, giň şertlerde ödüp berýän gahryman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, alyp barýan beýik tutumly işlerini diňe üstünlükleň ýar bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Mehriban tomaşaçylar, hemmämiziň bilişimi diýäli gahryman arkadamyzyň saýatyna bu günler elbetde Gödel paýtagty Aşgabatda agratlesk boýunça dünýä çempionaty geçirilýär. Elbetde bizim şu dünýä çempionaty gatnaşýan ähli türkmen türgünlerimizi diňe üstünlükler arzu edýär. Ýeňişli orunlaryň paýly bolmagyny tüýsüremeden arzu edýär. Ýene bir ýoly bize ýa-ni gyýtgy wagtyň içinde gahryman arkadamyz Gödel Türkmenistan ýurdumyzy spordyň iri çärleriniň giňden geçirilýän ýurduna urdy. Bizim ýene bir ýoly gahryman arkadamyza çäksiz sawatymyz aýdýar. Bir de mehriban eyleşler şupurzatlarda size Birleşme Diýaly Agratleski bayramçylyk geçirilip dur, dünýä çempionaty. Bilen size hemde türgünlere bir sowga dökümine sport bilen baglanşdyrdyk. Azakany bilen gepleşimizin bu sanyny şoň üçin 0504 kıysa telefon bergimiz mehriban eyleşler siziň gelen teklipler tölemez. Sanardan kän her bir üçin ýene bir ýola sawatymyz aýdýar. Ýene de uğrada bermeli. Öýjükli telefonumuz golada dämi? Onu eliňize almaly. 0504 kıysa telefon belgimiz siziň hyzmatyňyzda gece gündüz 24 saatyň dowamynda. Bizim siziň uğradan tekliplerinize esaslanıp iki sany medeniyet we sunat işgärni gepleşimizin bu sanyna çağırdyk. Özüm olaň birini öňüm çağırypdyk. Özüm olaň ikisem dogonlar. Özüm olar adyny aýdyryn aýtdyňyzmy? Aýdamyza wagry. Elbetde onu bilmek üçin azajyk sabr etmeli. Bähseşler siziň tomaşa etmeňizde öz işine başlaýar. Ine de mehriban eyleşler, bähseşler atly gepleşimiziň mehriban muştoklary, gepleşimiziň nowatda aqsanyň nowatdaky mehmanlary bilen tanışdyrmak pursaty gelip ýetdi. Onu tanış bolun. Ýa-ni diýişimiz ýaly dogonlar. Özüm Saparovlar. Türkmenistanyň atgylanan artisti Şöhrat Saparov hemde ýurdumyzyň ýaşdakini aýdymşy. Şöhratiň mehriban jigiti Bayramxan Saparov bugün bizde mehmançylykda. Görüşmek ýaly Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparowyň mehriban perdentleri, şägirdleri bilen elbetde bugün gepleşimizi alyp bararys. Aglar, dostlar, kardeşler, gepleşimize hoş gördük. Elbetde ne bilişimiz ýaly Şöhrat Bayramxan ýurdumyzda Gödel paýtagtymyz Aşgabatda ýani ilkinji gezek dünýä boýunça agratleski boýunça dünýä çempionaty geçirilýän. Elbetde bizim şu pursatda ýene bir ýoly şu agratleski boýunça dünýä çempionaty gatnaşýan ähli türkmen türgünlerine üstünlük arzu edýär. Hemde gepleşimiz başynda mümkin bolsa bu soňçylygyňyz bilen arzularynızdan başlaýdyk. Şöhrat sizden başlasak başlayın. Köp sağ olun. İlk bilen şu gepleşige ýene bir sapar çağıranyňyz üçin şu pursatdan peýdalan şunýa mümkinçilikleri döret berýän gahryman arkadamyzyň jan sağ bolsun biz ýaş sunat işgärler üçin halipalarymyz üçin atalyk aladalarny diýen gahryman arkadamyň jan sağ bolsun ýylyrt bähwetli işleri elmedama rowaj alsyn ýurdumyz parahat bolsun. Ne görüşüňiz ýaly şu günler agratlesk boýunça dünýä çempionaty geçip dur. Bizim öz gezegimizde ähli sunat işgärlerimiz bolup türkmen türgünlerimize ulu üstünlükler arzu edýän gahryman arkadamyň saýasynda biziň baýdamyz elmedama parlap dursun. Köp sağ olun. Şöhrat arzularynız hasyl bolsun. Gezegim elbetde bayramxana geçirýär. İlk bilen bizi şeýle gyzykly gepleşiňizde çağıran üçin köp sağ bolsun aýdýan. Biziň üçin sunat işgärler, ýaş aýdymçylar üçin, halipalar üçin ulu şertler, mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadamda köp sağ bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyň jany sag, ömrü uzak tutýan belendi işleri elmedama rowaj alsyn. Ne görüşüňiz ýaly agratleski boýunça dünýä çempionaty gidip dur. Menem pursatym peýdalanyp türkmen türgenlerimize ulu üstünlükleri arzu edýän. Köp sağ olun. Arzularynız hasyl bolsun. Elbetde ýa-ni Şöhratyň özünden belläp geçdi mehriban eyleşlerim bilýänler öň gatnaşdy. Elbetde bizim bähseşligimizde ýön ýere däl, çünki biz bilýäris Şöhratam, Bayramxanam sport bilen ýakyny meşgulanýarlar. Bayramxana bilýär sportyň futbol bilen görünüşli meşgulanýar. Şöhraty hay sport diýsem tölen başlap çykjagyny geçen gedem aýtdy. Ine bu günler nähili sportyň haýsy görünüşli meşgulanýaňyz? Agratleski bolaýdy, olam? Yok, bu günler
Baga kirişik bilen köpürek meşgullanýar. Tuolemy, ha? Ha, öýüň töweregini, tuol baga osananyň elbetde. Bolan spordyň bir görnüşi diýip pikir edýän. Elbetde hereketde, ilmidamda bolmak üçin. Ene öz öýümüziň töweregini şu wagt baga osanyny urjak bolup şu wagt Bayramxan kömekleşýärmi? ýok. Wah, ana, indi gerek geldi. Näme şu kömekleşeňiz bol? Dem aramızda şu bolan soň biraz. Daşrak. Gahryman arkadamyň saýasynda ýaňy ýakynlykda täzeman owasynyň täze tapgyr açyldy. Şo tapgyrdan jaý almak maga da nesip etdi. Baga gez. Size baga gelen, olaryň näde baga gelen seýredip oturýandylar. Ya kömekleşýändir ada gelen. Ey, çada kömekleşýär. Ýurt garşartyn niýet. Bizem şol nesip boldy. Gowy baglaňyz boýalsyn, mehmançylyk bar saýasynda çay içmäni. Nesip boldy. Bayramxan tiýden tiýdi ýetişdirmek üçin kömek etmeliler. Nesip boldy. Yer bolýar. Bayramxan siz nähili? Spordyň haýaty, intam futbol me başga görnüşlere meşgullanýarmy? Bu mat diýden ýerden turup biraz ılgamany bir turgan düşmäni gowy eden. Onu agyr dälle ýeňil atletikada, agyrak bolýanlarda meşgul bolmak. Köp sag bolun. Başa elbetde Mehraýyny görüşmek diýäli. Şöhrat Saparow, Bayramxan Saparow, Dogurna Saparowlar özara bähleşerler. Onda näme gyzyk pursatlar öňde, şoň üçin biziň bilen daşlaşmalar, bähleşer, siziň tomuş etmeňizde ödüşin dowam edýär. Ina birinçi şert. Umuman gepleşmede 3 şertini barat. Bir näçe kiçirak soğutlamada ma ýörüp siziň üçin. Şöhrat azakany bilýär, Bayramxan hem tomuş edýän. Oňa şonu diýeni alyp barjak kumyny ödüşme alyp baraýyn. Şekilli sowal birinçi şertimiň ady, ýani Türkmen wagtylaryna tomuş edýän, Şöhrada tuwalym giýji günni tomuş edýänine geçen gedek billik. Bayramxan hem şondan kemalymyz bolmaly. Türkmen wagtylaryna ýaglanýan şekilli aýdym. Bir näçe sekundyna barat ýa-da böleklerini görkezip pursatlary hem de şo pursatlara gabat geljek 2-3 tane aýdym meşdirýär. Haýsy aýdym şol şekilinki ýa-da haýsy aýdym has bu şekilde gabat gelýär. Şonu biljek bolmaly. Umumy netije boýunça da bir utuk berýär. Düşnükli? Düşnükli. Onu bize de sorag ýok, onu size sorag bolmaly, siz tomuş etmeli, bäsleşer şekilde sowal. Onu birinci aýdymsyz şekillere tomuş edýär, rejissorymyz Oral Murat, Atymrat şunu haýyş edýär. Mümkin bolsa tomuş edýär. Başladyk. Bildiňiz, bilýäs, ha? Ala kany bilen ýalakda. Meni biz başa, ha? Täzelikde geçer. Gidem ýürüýti, gepleşigimiz üçin Şöhrat bize gelýär, şoň üçin täze şekil aýdymda düşüräň, ýaýylma gitmäkä diýen ýalak, ýaýlyndaky futurlaýas bu. Şekil aýdymda. Onu ýam ala kany aljaratyp bildik, Şöhrady onu göreliň. Tek ýaýlama da gidenokmy? Ýaýlma ýok gitmese bolmady, ýaýlma gidýär. Soň bahana bolmady ýa, ýaýlma gitmedik zatda men nädip bileýin nimeňi nakma, şoň üçin ýaýlma futurladyk. Onu bolup biljek jogaplar başlaýar, ne birinji. Bağış etsin bana. İnniki ikinci aýdym. Yani seni sığın ötmez çırağı, bakışlarında görýän men bu sevgimi, bedeldirsin sevgim, bu meniň ömrüme. Yarım sen bilen owadan bu elem, yürekde orun ýok senden özge yara. Ardym hyýalym sen nedir, sen nedir. Bu da arzular hakda beýan edýäýdim. 3-nji aýdym hem diňleýär, soň jogaplaňyzy aýdyp bilesiňiz. Kara gözlüm odun karaya,
bakışın gönlüme yarayar. Mehrli özün sadayar, yüreğimde sana sevgi var. Mehrli özün sadayar, yüreğimde sana sevgi var. Ana. Şu aydımam dinledik. Inni elbette ulvaşlar, kiçi işler değil şey. Ali Şokrat eden başlayaz. Haytaydım. Fikirlerini beyan et bilýäňiz. Men aýdaýyn. Owo, Şokrat sizden mi? Owo. Men pikirimçe ikinci. İkinci. Onu ikinci diýät ha size. İkinci. Bolýa. Bayramxan. Men pikirimçe şu üçüncü. Üçüncü. Sebäbi? Şu sebäbi görenýärler şekili men. Ha, şeýle mi? Awa. Ha, şoň üçin mi? Onu birden o däw bolsa näme? 70 götürüm şom kady. 70 götürüm. Hananna belki 70 götürüm bilýän bolsaň size kömek eder diýip umyt edýäs. Onu tomaşa edýäs. Mehriban ýaşa size değişli. Jogap başdy. Kara gözlüm Ay. Birinci ekene. Üçüncü. Ha, üçüncü mü? Aa, doğru üçüncü. Aman Sehedev, yaşdaki aydımcı yer. Sen uttun mu deyip gen gördün mü? Şofra. Baryan mı? Yetip ya başladık şofra. Yok bir cigin guni deyecek olmak gerek utup var ya. Tulmana qaran o qaran. Ha, her şeyle mi? Belki şu gedek burunca gedek bolur. Yok hani. Yok. Boylanmayacak bu. Yani Belki öň bolandyr. ana başladık. Ana devam edelim. İkinci aydımsal şekiller başlıyor. Ne şekillere de tomaşa ettik. Şokrat. Ay. Bunu mu görmediniz mi? Bayram bana hem görüptür, yılırıp duruyor da. Bolup bilecek cevaplar. Mening seni söýüşimi, söýgüm giden aman ýaly. Belli derler bu duýgunyň nerden başlap gutur ýaly. Mening seni söýüşimi, söýgüm giden aman ýaly. Belli derler bu duýgunyň nerden başlap gutur ýaly. Devam ediyaz. İkinci aydım. Seni söydüm, söyüp barge bigelim. Seni söydüm, has kiňedi bu dünya. Üçüncü ayda geçeceğiz. Başlıyor. Aşkın adasına karışyan sana, seylen göğne teşne bolcak bolsan sen. Görüyen kalbini bağış edip bana, erkim elin adam bilecek bolsan sen. Ene. Şekiller şundan vardı. Fikirlerinizi aytıp bilersiniz. Bayram Han'dan başlayalım şu gedek. Men pikirimçe ýene 3 mi kaýdy? Yeni 3 diýäňiz. Bunu mu gördüňiz mi? Ýok. Yok. Ýöne sebäbi Gawat gelýär kaýdy. kavat. Yer bolýar öz pikiriňiz. Yine iki. 2. Ha? Yani Nur Hudaýew ha? Türkmenistan halk artisti Nur Hudaýew. Yani ýöne O fortepianoň ýanyna gitaradaydy, ýani şo mu kady ýani? ha, men bilmedim onu. Edil. Siz bilýän bolmagy mümkin, jogaba berýän iki dip. Ay belki. Belki. Aýdan ýerine bilýän, ýöne şo ýeram gawat gelýär. Mawa gawada geldi. Onu ýene 2 diýäňiz da. Bilýän iki dip. Şokradyn ahir gelip başlady. Ýöne şahar geldi. Bilmese gahar gelmen. Hanan gahar gelermi gelmedimi mehmaydaşlar göreliňe kalaň dogry jogap başyny hiç şokrady seredýär. Hem dogry jogap.
Näçinji? Üçüncü mü? Üçüncü o. Ne teşne boljak bolsaň sen. Ne görüşüňiz ýar üçüncü. İknor boldumy? Ýa-da jogaplamady bar, sowarlamady ama elbetde çok adam tijener diýip umyt edýär. Ya oturda da jigtinden tolýar. Yo entak öňde gepleşik. Ta bar. Onu dowam edýär. Mehriban aýleşler üçüncü aýdymsy pursatlary başlany. Erdin, Şöhrat bilýärmi? Benim şonu da size geçirýärse, gerekleşýärse. Geçen gedek gepleşikde gelip şekil aýdymlar görýän ekeniňiz, go bilirdi. Şondan soň azakany tomaş etmege goýbolsun etdiňiz öýdän. Gedek bayramhana geçirdim. Bu iyice goýuran şekil aýdymlar. Bu nüýdem gedýär. Direkt bu nüýs tomaş edýär. Hani bolýan goýuran. Ananda bakaly, mümkin bolsa jogaplanmaz. Bolup biljek jogaplar başynda. Birinji aýdym. Birazcık soğuk oçuklarım başladı ne hava. Sağdan bolup bilir ya da aydımam. O nädir ödüňiz? Keskitlerdiňiz da ikinji bolup biljek jogapmy. Arzulum yar sana bagly, durmuşum bir sana bagly, ömrüm süýgümdine bagly sana. Yüreğim bir sana bagly, gündüz gecem sana bagly, geregimdine bolsana bagly maňa. Da aydım. Birinjim sağdy. Üçüncü nämeke? Onun üçün elbette tomaş etmeli. Başını. Şekilli aýdym ya gepleşikden alınanmy? Yok, Yok, şekilli aydym. şekilli Şekilli var. şekilli. Owo, şekilli aydymyň ya da şekilli sağdan şekilli. Tabii. Owo. Sağlam bakılýar. Indi Mene iki mi kadi yani? iki mi kaydı? Yeni ikili saylap dursun oldu. Ahir burun düşer mi? Ha? Soňkda barmy da ýöne bir gün düşer diýip bara. Hani? Düşünýäs. Sağda kavat. Bilemok Mekteplerine sağda. öz pikiriňiz. Hani ikini men saylaýyn. İki. Yaman doğumlu sayılama sayılacak. İki. Sayla. Niye doğulmuş? İki değil mi? Ben doğum sayladım. Geçenkilerim doğum sayladım. Kavat giren yok ya. Ey İki. bolya. Bol iki. Siz iki onu. Hani? Bayramhan? Benim iki diyen. Siz mi iki diyen mi? Sebebi? Sebebi aydımın şekli. Yani Kavat gelýärmi bilýäňiz mi? yok bilen. Bilýäňiz mi? Be. Yanlışmasam yani. Ya yanlışmasaňyz. Belki yanlış aýsaňyz. Şöhratyň içinde gurmuş o. Ay. Ananna tomaş edýär. Doganlar yanlışlarmy? Ya siz bildiňizmi? Ya men yanlışdyrdım olary? Onu da bilersiz. Başyny dogry jogap. Bildim hem. Ne? Görüşüňiz ýaly. Toýly, orad geldi. Şekilli sağdy. Ay böyle ikin oluyor. Birini bilmediňiz.
Yine bilmäge wagtyňyz bar, arkaýyn bolup. Gow taýnykly gelmätiňiz da geçen gepleşip ýaly. Şunlar Bağ bilen başga bolan. Düşünükli. Yer bolýar. Onda mehriban aýleşler, gadarly mehmanlar, telegörjüler, görüşmede ýaly birinji şertimiz tamam boly. Birinji şertimiziň umumy netijesi boýunça Saparowyň içinde Bayramxan öňe saýlanmagy başardy. Gutlaýar. Hasamyz 1-0. Öňe häzirlikçi diýip umyd edýär, ha? Şöhrat. Size geçecek vaat değerli, neymişsin beýle? Görüver sonra. Onu görmek için elbette tomaş etmeye devam etmeli, bäsleşer sizin bilen. Yine ikinci şert. Yine ikinci şertimizin ayrı tenliği yani başına aittik. Soğutları vaat eddik. Soğutluğun kiçicigi birinci şertimizde de bolly. Hem ýa-da bileşmede ýa Gahryman Kadamyň saýatyna Agratdesk boýunça dünýä çempionaty geçýär. Bizem elbette şu bayramçylyk sene münasibetli ýürüýtü. İyileşmede üçin hem soğut sport bilen baglanşykly soraglamadanma. Hemde gepleşimiziň soňky sanlaryny tomaş edýän bolsaňyz kim kädip şertimizden mady. Ýagny ýurdumyzyň belli sunugat medeniýet işgäriniň şekilini görkezýär. Şol şekil haýt aýdymşyňky ýa-da sunugat işgäriniň. Şonu biljek bolmaly. Diýjek bolýanymyz iki şertem biz goşduk. Has gyzykly bolsun diýip ýöretisiň gelýäňizi bilip hem biz üçin gyzykly bolar, siz üçin kynakly mahmal. Şoň üçin hem ikisem goşduk. Ýagny 4-den 1 hemde kimkä. Ikisem goşdugam şertiň ady ütgeýär da, oňa da goşdan sowal diýip at goýduk. Owa, ütgeşik. Şoň üçin hem goşdan sowal atdy kiçiräjik şertimiz. İkisem madyr. Ýat saklan. İki tane surat görkezeriz. İki surat spordyň görnüşiniň ady. Düşünür bilemmi? İki tane surat. Egerde has kynçylyk ýüze çyksa, üçüncü surat açýar hyzmat hökümine. Onu bilmeseňiz, dördüncü arasda şol haýy sport, haýy görnüş şonu açar. Kim käşert, o da şonu ýalar. Diňe bir aýdymşyň kölegösi, bilmeseňiz ikinci surat açýar, üçüncü, dördüncü we şoňa meňdeşler. Onu da bilmeseňiz, has çykkan ýagda ýüze çyksa, siziň gowran kiçiräjik hyzmatyňyz goňş kömek edýär diýýäňiz bolýan, alyp barjyk gön kömek edýär. Onam elbetde peýdarlanyň diýip umyd edýär. Onda näme? Şunduk, mehriban aýleşler, tomaş edýär, bäsleşler, goňşdan sowal siziň bilen. Onda biziň ikinji şertimiz goňşdan sowal atly şertimizden ýurtdy kardeşimiz Ahmet Durduýew gezek geçirýär. Birinji suratlar, şekiller, haýsy şekillerke. Onu tomaş edýär, başlaýar. Ine, görüşmek ýaly spordyň bir görnüşi. Bilen dogry jogagynda da bir utuk berýändir tegitler. Şona meýat. Göni bilen dogry jogap bolsa, göni bir utuk berýär. Bu spordyň bir görnüşi. Owa, spordyň bir görnüşi. aşaky näme zat, aşaky surat haky? Mikrofon. Mikrofon. Egerde ýigitler doýdurýar. Birden şu sport diýip ýöne sanap dursaňyz, bir utuňyz aýrylýandyr. Boksa meňde. Jogap? Boks. Boks, dogry jogap boks. Näme taýsyn beýdiňiz? Esa boks sahna çykanda ilk bilen mikrofon ýokardan düşüp o kim gatnaşýan bolsa şonu käwat şo zat menen boldy. Sen mikrofonmy? Yok, şo çekici. Çekicem urmak, dogry urmak boks. Üçüncü soru tawarmadam hyzmat hökümine gök gyzyl renkli. Elbetde görüşmek ýaly. Her bir burçda gök renk, gyzyl burç elbetde ne dördüncü sorum kapa diýär. Ha, başlangaçy. Hatamyda elbetde onda dowam edýär. Inneki howalmaz. Elbetde ýalňyş bolsa aýdymça değişdik diýär. Başlandy. Ine. Haky dursun. Ýalňyşdyňyz. Ýalňyşdyňmy? Ýalňyşdyňyz. Burtu aýrly. Burtuňyzdan gidýär. Näme üçin? Bolu. Ýanky burtuk men Ýöne diýmek bolan. Burtuňyzdan gitdi. Ýanky tum men gitdimi? O gitdi. Şoň üçin men görlemän. Indi gyzykly şon ýaly. Men görlemän otursam mutýan indi. Indi Bayramxan, sizinki pikiriňizi aýtmadylar. Bu bir aýdymşdy ölen. Aýdymçy. Ýanky çyndanam gitdimi men utum? Oho. Egerde bilmeýän bolsaň ikinji hyzmat açaý diýsen surat açýarsa da gönü jogap berdiňiz. Yo, jogap beremok men. Saha dursun diýdiňiz da. Daha uğraşmak gerek mi wagt meňde ýaly. Duýdurda öňünden hemme zat ünsü diýen zatdanmy? Ünsü jetinde. Bular pikirlerini versin. Bir bolsa İkinci soru, ikinci açar bol ya. İkinci ýene açar Ahmet mümkin bolsa ine. Gyýlan arasynda
aydım aydyp duran bir aydymçy Zenan. Indi men utugum yok da men aýtsam bolýar, ýalňyşdamyň diýen. Ayırmagy diýdi. Aýyrmagy diýen. Oo. Züleyxami? Daý berekella ayırmak bir bolduňyz şu wagty. Onu bir belli koýaly özümiz üçin. Sen aýdy ber men. Men gurly mena mutýansyn. Ayırmak bir. Ay onu açaýdan şu sohbet. Ikeýe gitme. Ýene bir hyzmat kömegimiz bar Ahmet. Bonç kömegede. Ýene bir kömegimiz bar. Üçüncü soru mümkin açdyk başlyny. Ana. Diňe ýüzüm bilämek galy. Diýsem bir sesem owodun. Kölemesin o. Yok. Indi sizden öküler, menden ökülemez ol. Bilýän ekiniňiz elbetde kim bilmez elbetde. Frada çykmagda. Şu frada. Kömegede. Buň şeýle bir meşhur aýdymy ma şekil aýdymy. Ýar onna aglar men munna diýip. Türkmen halk aýdymy ýerine ýetirýär. O adam bir aýdym Sinanyň o adam bir üýtköşük bir hili. Köp wagtdan beri aýdym. Ola. Meşhur aýdymçy. Ýar onna aglar men munna diýip bir şekil. Halk aýdymy diýen. O. Şekil aýdymy ma diýjek bolýarna. Şoň bilen has. Bir halipaňam gyýdy. Gülşirin Öwezmämedowa. Berekella Gülşirin Öwezmämedowa bu aýdymçy ana. Üýdenim inanmasaňyz açyp görüp bilersiňiz. Gülşirin Öwezmämedowa. Berekella älen märi sanan nemelen utuklaňyzy bayramxana geçirýär. Näme? Men utum. Yo, sen utun da, bunu bildi de. Ama inni dowam ediverelim. Üçüncü sowalymyz bu da aýdymçy. Bulay men ýaldy. He? Bayramy men de. Näme tasma beýdiňiz? Şu gology. Ne jogap? Bayram. Şöhrat kabul edip Bayramxan Saparov bu aýdymçy adymy görseňiz ýaly görün öz jiňiňden gatnaşmasaň adam tanýar ekeniňiz. Şuma kömek etdiňiz gerek. Şu frada kömek etdiňiz ha birer. Yo men göndýdim. Siz diýdiňiz. Men ýalakly. Bu Bayramxan nädi? Men bolup bilýän ýöne. Ýani aýyrma biriniň aýyrly. Nola gelýäni. Ha, o nola geldi. Nola geldi. Ha, o. Mümkin ama aýyrda onu men diýdim de ýalňyşdy da. Yo, onu ýarak bolmaýar be. Yo. Jiňiňden dawalaşdyrdy. Men nädi? Men ýalňyşdy da. Yo, ýalňyşa noňa? Ay men öwüz golyp ama bilenem tapawdy. Ay bolýar. Nola demme şu. Ha, bolýar. Nola geldi. Şoňa beger bilerdiňiz. Öňkü durkuma ýer. O, öňkü nolaňyza geldi. Anany ýigitler dowam edýär. Ahmet, indiki sowalymyz näme hakda? Başlyny. Sportun bir görnüşi. Ava suda yüzmek. Suda yüzmek berekella. Su elbette yüzmek, şöhrat berekella ne balyk. O da elbette görüşüňiz ýaly. Näme dörnüş sorat? Ay şu gäm. Doğru gämi. Berekella suda yüzmek. Doğru jogapmy. Begenip bilersiňiz, norlan baragarlyňyz. Awa. Dowam edýär. Ine. Bu agyr atletika Sebäbi daş agyr da onuň başda galdyrman kalar olar ýörýär o eli typ doğru. bolýar. Agyr atletika, sportun agyr atletika görnüşi, görüşüňiz ýaly daş, elbetde ne? Taýajak görýte goýduk, elbetde ne görüşüňiz ýaly. Dünýä çempionumy. Awa. Berekella. Dowam edýär. Ýigitler dowam edýär. Aýdymçy bilen. Ýalňyşarsın sen äli. Men gurlamäň. Yo gurla da sen ya. Gurlada ýa kän gurlap durdyň, ýön gurlap durdyň. Yo indi utugum almasynlar diýip gurlamäň otyr. Sen näme kiredi? Men näder aýsam ýene ýalňyşdym utumy da ýene nola gelir. Yer bolýar. Onu açýar, kömek okmy. Yo birden aýdyp ýalňyşdyň bolýam käwat öz pikiriňi aýdyp da. İçiňizden aýda. Daşny egerde jogap hökmünde şulaýdymçy diýseňiz, men kabul eden. O däl bolsa aýyraýar. Ýöne bir suratdamaz kan kiçirak hyzmatda kömek suratda. Kömek suratda ikinji surat açýar. Men Begen Şarif kaýdym. Kim? Begen Şarif kaýdym. Ne doğru? Ne doğru? Bir tumam Gitti mi? gitti. Begen näşine. Hiç doğan şey çegiden oturdan begen ýaly birinji ýerde görýär. Ýer bolýar. Gitti dämi? Ýene açalyňmy kömek? Açany. Ýene bir surat. Ulu kömek edenler şu wagtda. Bu 2017-nji ýylyň ýagnan diýarymyň ýeňijisi. Ahaly welaýat tapgyrdan çykan. Jemleş tapgyrda da ýeňi çykadan ýaş dekeni aýdymçy.
Halk aydymamaydy diýdi. Oğlu. Emine bildim. Buňa meşhur aýdymlarynyň biri bar, Gökçay diýen aýdym amma. Emme de adam aýtdym ka diýen. Meni Ya, aýtsam gorkýan indi. Taharptan mı? Adi. Taharptan gelýän. Ýok, men harpdan edýän. Yok. He? Tadan. Kiňeden biriňe de dogry aýtdygy diýen haýsyňy Türk sorady. He? Türkiş mi? Jogapmy? Owo. Jogaňyzmy? Jogap şo men bolýam nole gelýär. Bolýa nolany geldiňiz. Noly gowur ýaly. Yanlış mı? Türkistan mi? Türkistan. Bayramxan jogaňyz? Muhammed Bäşiýew. Berekella Muhammed Bäşiýew bu aýdymçyň ady ine de oň özi. 2017-nji ýylyň ýalan diýarym telewizionyň ýeňjisi hasamydam Galya Berekella. 4-0. He? 4-0. Hasamyda 3 ýaňy bilmediňiz da birini. Galya. Ha, birini bilmediňiz 3 Var. Doğru. Böyle. Hasap ýöretýän dowam edebilýäs mümkin bolsa. Hockey. Sebäbi Kanada baydagyny Baydagyny nişany. şeklawy. Bu Owo, berekella. Spordyň hakky görnüşi. Ene üçin suratymyzdan Alparslan belki şahsiýet bolan, şonu ýaly Alparslan atly topormyzdan ma? Topor. Owo, hakky topormyz. Ana dowam edýäs mümkin bolsa. Inniki şekle aýdymçy bilen baglanşyk. Muhammed Sapar. Zafar. Men sany halk artisti Muhammed Sapar. Men doğru aýtdym da. Aslında siz doğru aýtdyňyz. Ýöne dogry jogap. Yarmy tutup bereň oldan çalaja galaýyn men. Oturup Arkayın bolan. Dogry, Türkmenistan halk artisti Muhammed Sapar. Bu aýdymçy. Berekella bildiňiz. Öňde näme görmediňiz diýip, gaty begeniniz, "Oy, kakam" diýip, ha. Öňde görüşmeli şoň üçin. Anan dowam edelim, gyzykly pursatlar öňde ýalaklar. Tomaş edýär. Görüş. Türkmen görüş. Sebäbi Sebäbi gum. çägelik. Çägelik näme? Birim bu şey. Aw. Kuşam bolya kabul edýär. Bayram Sapar belli Türkmen, belli görüşi. Ne oyuncuklaram görýäňiz bayram hökümini gadim zamanlarda goşuşwadym, goşurulýar, şu diýip ýöredilýär. Döwrüm suratym görýäňiz. Berekella. Dowam edibilýärmi? Nava. Ular Şöhrat Sapar. Ay men Ben bir bildim raytymam. ya. Şöhratyň kabul edýär. Men Şöhrat oturam men. Inni iň soňky howada geçelim. Mümkin bolsa iň soňky howada geçýär, soň gepleşimiz innek şertinde geçeriz. Tomaş edýär. Mümkin bolsa 4 yıl Esenov kadýan. jogapmy? Aw. Berekella. Näme dogry? Ay. Ataňyz burutuk düşdi. Yana bir bırak yana. Yine buraya da aýtyp berdi. Ben bu oň aýtmay sen aýtan. Nandan bilemem. Kömek eden bu. Kömek edýär. Ikinji kömek suratymyz başlandy. Ana. Yine kömek eden bu. Aşko. Ýöne kömek edip duralymmy? Gözler paýda alyp aşga batdy. Ha yüz açılacak. Yer bura. Ýene bir kiçik kömek edýär. Ana Cepar. Siz bildiňizmi? Hawr jogapmy? Cepar hava. Berekella. Näme dogry? Yine ne oldu men? Sen ýene nol. Behrawan iştir bildiňizmi? Siz bunu gowy tanýaňyz. Ýakyndan. Begen şaryň agasyna meňge. Degen Şarif'in agasy kim bol? Onu mu? Adyn tutamak ýöne Yo, ýönsür. Şatyk Nuriyev mi? Kim? Şatyk Nuriyev. Jogapmy? Yok dur. Ay şol o şol. Türkmenistan atgan artisti Şatlyk Nuriyev. Näme dogry? Bildim Bayramxan. Yine ne oldu? Şimdi nol gowur ýa-ni alakdasy ýöne nol gelip dursaňyz. Bayramxanam jogap bertin. Ana kömek eden konuş. Bu aýdymçy däl. Ne mi yine geçip baryan adam mı? Ýok, geçe baranok medeniyet işgäri. Ha. Öz hakda şeýle pikir edýär. Medeniyet işgärim kara diýär özüne. Sen kiň adam tanýaňyz? Şu saçını kim daldıryan bilýän men ýöne. Evet, saçmy niýede da. Niýede diýär. Saçmy. Entäkde jogap alýansak bir dowam edip bilýär. Am goňş. Siz ente pikirleriň bir iýleşmede ýüzlenýär. Mähreman iýleşler 05 04 gyta telefon belgimide sizden kän diýsen SMS habarnamalary gelýär. Her bir üçin elbetde gepleşmeden her sanyna sawatma aýdýar. Şunu da aýdýar. Entäme teklipleriniz urudy bermeli. Haýsy medeniyet bolsaňyz işgärni bäsleşdirýäňiz gelse SMS habarnamalaryňyzy ýolla berin. Onu elbetde jogabym garaşýar. Men Goňşuň özü şu. Guwonç Belaýew bol. Goňş mele. Gonç melay. Näme diýäňiz?
Bu tarafa sereden. Bayram Hanım jogabını kabul edýär. Gonç Melaýew. Ben birinci diýmedim mi nem? Yok, özüň diýen adyny aýtmaly. Gonç Melaýew diýen bolsaňyz, ýa Özüň diýen, kakam diýen, men jigim diýen. Onu oldu. yer bolýar. Bir aýtdy diýen, özüňiz bildiňizmi? Ya şöyle gürläp durdum, onu şundan tanadım, bu da diýär. Jogap. Yer bolýar, bildiňiz, berekella. Hatamydan näçe olandyr diýäňiz? 5-0. Berekella. Matematikada ýokdy diýen, tuğulam. 5-0 hatamyz. Öňde haýlanma başardyňyz ýöne. Gydykly şertler öňde. Netip boda tijener taňa diýip mi diýär. Mehrim aýleşler, dowam edýär, bäsleşler siziň bilen. Hormatly mehmanlar, mehrim aýleşler, bäsleşler atly gepleşigimizde tomaşa diýäňiz, ýatlaýar, edir şupursat bir de tomaşa etmäge ýygnaşan iýleşlerimiz. Dogonur Saparowlar, ýagny Şöhrat Saparow, Bayramhan Saparow özara bäsleşýärler, körpü üstün çykýa agadan. Tuğulamy. Iň gowaran şerti Şöhratyň bilýär. Şerin sözdü. Ýurdumyzda ýanan aýdym. Görýäňiz häzir monitorda. Şol aýdymyň goşky setirleri. Başta girişmek üçin 2 setir, soň ýene 2 setir, soň ýene 1 bent ýa-şoňa meňdeşler. Her setirden bir näçe sözler aýyrdyk. Sizem elbetde okuýuňyza görä bilmeli. Şol setiriň manysyna görä haýsy sözler, haýsy harplar aýrly, şonu biljek bolmaly. Kän bir kynlar, Şöhrat. Kynlar ha? Şöhratyň gaýdasy gele. Geçen saparma kıyın düşdü bana. Kyn düşdümi? Ya biraz tersine mi gaýdyk? Üstüne getirdi. Bir bilen çalışan. Yer bolýar. Ondan hem mehrim aýleşler, kyna düşdi diýe size bir kän bir kynçylyk öğretmez. Tomaşa diýär, bäsleşler, şirin sözler. Ondan tomaşa diýär. Mümkin bolsa ilkinji setirler ýurdumyzda ýanan aýdym. Bu aýdymyň elbetde şekil aýdym bolmanan biler. Ýöne tomaşa edeli. Ondan birinji bilene Bayramhan başlaýar. Mümkin bolsa Azakan 5 utuňyz bar, şoňça size kän kynçylyk öğretmez. Her bir bilen dogry sözüňizde de bir utuk berýär. Ýalňyşsaňyz aýramdyk, ýöne diňe bilen. Men tutuş aýtsam bolýar. Ýok. İkincini aýtmalysy diňe. Bilýäňizmi bu aýdy? Duýsadyň ýar meniň pek söýgüm. Duýsadyň ýar pek söýgümi. Meniň pek söýgümi. O bolup biler. İkinji setirem bilen bagta ýetsem edidim diýär. Hyzmat bu şertmede de işleýändir. Men pek söýgümi, sen bilen bagta ýetsem edidim. Bu şertde de hyzmat işleýändir ýetdir. Ay edir şuwada gerek. Gerek dämi? Bilýäňiz-de? Tuğulam. Ýok, şo gabat kelýär şo. Duýsadyň ýar, men pek söýgümi. Sen bilen bagta ýetsem edidim. Onu göni belläýlimi? Awa belä. Siz özüňiz üçin jogap berýäňiz. Bayramhan belläými sizinkine? Duýsadyň ýar, Duýsadyň onuň ýar meniň pek söýgüm. Duýsadyň ýar meniň, ha? Meniň. Meniň diýip belläýär, ýer bolýar. Siz? Duýsadyň ýar, meniň pek söýgümi. Sen bilen bagta ýetsem edidim. Sen bilen, ha? Seniň diýip belläýär. Seniň bilen bagta ýetsem edidim diýär, ha? Ýetsem edidim. Onda sesiri sormadyk, gepleşimiziň bu sanyň sesiri sorup, umry mätiýewden haşy diýär. Umry mümkin bolsa, dogry jaga eşitdirseňiz, men bir arym alsam, hyzmatdan peýdalanarsyňyz demek gerek. Başlayın. Dinleýär. Aýdym şeň aýdym. Duýsadyň ýar gönümdäki pek söýgümi, söýgüň bilen bagta ýetsem edidim. Diýsen bir owadan söýler gönümdäki söýgüň diýär aýdym ady. Elbetde bu öz aýdymyň ýaly ýöne köýler de öýleýär. Ýok, ýalakda owada söýler bar bunda. Dowam edýäsmi? Dowam edýär. Inni Şöhrat siz birinji başlaýaňyz, Bayramhan ikinji de sizinki. Ýaşaýaryn bu dünýäde bilen ýürekdiňe sen diýip ýaşaýa. Bayramhan siziň jogap. Ýaşaýar bu dünýäde söýgü bilen ýürekdiňe sen diýip ýaşaýar edidim. Aýdy, hem bolýar. No, lan garasyňyz gele, no diýen ha. Maňa şo taý bolýar. Ýaşaýar bu dünýäde. Aşakyn men aýtma, sen ýok orkyn. Bir söz mota diýär. Bir söz. Ýaşaýan bu dünýäde söýgü bilen ýürekdiňe sen diýip ýaşaýar. Mehriban işte bildiňizmi? Bilmediňizmi? Hyzmatdan peýdalanam kömek ederim size. Any kömek et goňş. İle. Ya size de kömek etmeli mi? Ýaşaýaryn bu dünýäde bilen näde
hyal bilen, huş bilen, Yaşayan bu Maksat dünyada bilen- arzu bilen. Men Ya Şokratyň sen yan kaydandandy içinde doğru jogap ba? Yo, doğru cevap. Şoň gabat gelen gabat söz o, gelen. şoň başga tarapy, başga ýa-ni jogap berdi arzu diýip. Şoň bilen arzu bilen yaşayan bu dünyada arzu bilen. hyal bilen, Sen maksat yaşayan. bilen, Söýgü bolýar şo. hyal bilen, maksat bilen, huş bilen ilmadama pikirde bolýar adam. Söýgü. Bir zat hakda pikir edýär. Şu pikire etmek üçin başga söz ýöne şo. Söýgü. Öz pikiriňe. Ol cevap berdi sevgili. Awa söýgü diýipmi? Gözel diýem. Kuş ganatsız adam bolmaz diýilýär. Yaşayan bu dünyada arzu bilen Yaşayan bu dünyada arzu. arzu bilen. Goşulmasa. Yo men arzu aýtdym ha ýa-ni. Yo, siz ikinci setir bilin, siz ikinci. Yo, men- Yaşayan bu Kömek ettim dünyada de. arzu bilen yürek diňe sen yaşaya, diňe sen niýet yaşayar. Arzu bolup bilen. Arzu kime diýän? Birinjami? Özüňiz Birinjidan käme? diýär. Awo. Goşulmasa ýetkämeler ýöne biz arzu umuman arzu diýip saýlasaňyz, Ana arzu Bir bilen çarşıya yaşayar bu bolmaz. dünyada arzu bilen yaşaýardy. awa. Wala Ýaşaýar arzu- bu dünýäde arzu bilen arzu diýip belleýär. Awo. Bolýar, arzu diýip belleýärliň. Dünya sen diýip yaşaýar. Arzu. Kolup şokrada kömek etdik, enne şokrada Kemet Bayramxana kömek edýär. Yürek. Yürek diňe sen diýip ýaşaýa bu bir gyýda sewer ýaryna Sevgilim. yüzlenme manida. Sevgilim. Yüzlenme manida. Awa, şon ýaly. Ben şu sevgilim diýem. Söýgülim diýär. Yürek diňe sen diýip ýaşaýar söýgülim, ha? Yok, dur Gonç. Yürek diňe sen diýip yaşaýar. Onu edidim. Edidim. Diýip hat gelşem. Hatama odan o. Sebäbi sevgilim biraz uzunrak görnýär. Awa, doğru sana. Onu edidim diýip beläl. Sen buradan. Bolýar, edidim, ha? Edidim diýip belledik. Ardu bilen edidim. Anno dinleýäs, gumry, mümkin bolsa eşitdirsiňiz. Aýdymy, dogry jogaplar. Üns bilen dinleýäs. Yaşayarın bu dünyada arzum bilen Yürektiňe sinip yaşayar gülüm Gülüm eken, arzuwuň, arzu kisemirdat ýöne kabul edýäs. Ýöne şu ýerde eletde üşüp şokra gutap biläs, norlan gallyň tügeleme. Mene galdım. Awa, norlan. Yön oldan galyp aşakdyna ýanky sowallaryňyz men nol düşürdi ýoksam kän jogap berdim. Ken dogry jogap berersiňiz öýtdiňiz, ýöne dogry jogap bolup çykmady da hiç. Anno dowam edýäs. Emme bir bent siziň hyzmatyňyzda inni gerek elbetde Bayramxan sizinki birinji bilen ikinji setir. Bayramxan sizinki üçüncü, dördüncü setir. Şöhrat sizinki. Ýaşaýaryn bu Dünyada sen sen bilen bilen gülüm. gülüm. Meni senin gara gözlerim. Sen söýülmegi, Meni ýürek islemez senden ýar söýmegi diýär. Awa, pikirler. şu bir söz ýadyma şonu. Meni Näliýsen? Men özüm kilermem goýup bilen Awa, şu atyn wagtdan. aýdyp bilýäňiz. Yürek islemez senden özge ýar söýmegi, özge. Awa, özge ha. Awa, özge ýar söýmegi. Belle bereymi gün? Awa, özge ýar söýmegi. Sen Yaşaýaryn bu hyýar. senin gara gözlerin, senin gara gözlerin. Sen söýülmegi diýär şokra sizinki. Sen söýülmegi. Münasipsiň söýülmegi. Meni anan iki söz giderdi ha Gonç, ýalňyşmasam. Ýa, bir söz. Bir söz. Hersinne bir söz, diňe bir söz bermeli. Yaşaýaryn bu dünýäde sen bilen gülüm. Bu dünýäde diýäňiz, birinji. Ha, o dünýäde. Dünýäde diýip belläýäs. Dünýäde. Birinji bilen dördüncü Meni sözlere söýdüp birlik, iki bilen üçüncü äýmek galdy. Meni söýdiren senin gara gözlerin. Gelşem ki. Kömek edem bolýar. Şokra sizinki Yürek islemez senden özge. sen söýülmegi diýär. Awa. O söz esasan köp çağlar bagyryndan başlap şu söz ba.
durmuşyň özüm şo sözi ýerine ýetirýär. Menki konuş. Sizinki ikinci ay şo sözsü günümün manyda aýtsak şo sözsü hiç zady gözüne getirip bolanok. Gözüňe Yok. Gözüne getirip. Adamlarım, tebigatam, ösümlüklerim şo sözsüz. Şo söz gerek. Sen kanka söýd, meni söýdüren. yaşayan bu dünýäde Yok. sen bilen gülüm. Ösümlüklerim diýen men. Ösümlüklerim. Näme diýdiňiz? Şöhret. Yaşaýaryn bu dünýäde sen bilen gülüm, Onu men bilýän. meni söýdüren senin gara gözleriň. Şo üçüncü setr şu biraz. Men diýen ikinji setersi bilme sözüňizem şu sözüň içinde baram özi. İkinci setrdäki mi? Awa. Ine ul kömek sansa. Sen bilmeli ikinji seteriňizdäki söz şu sözüň içinde bar. Awa. Meni Ondan söýdürdi daşaram senin men gara kömegim. gözleriň. Her bir insan şu sözü gözüne getirip senin bolanok. gara gözleriň. İnsani, tebigaty, Öyle. ins jinsy, haýwanat Yaşayan bu dünýäde sen bilen gülüm, meni söýdürdi senin gara gözleriň. Bol. senin bolýar. Menden görme olsaň birden ýalňyşdam. Dünýäde bilen söýdürdi, ha? Meni söýdürdi senin gara gözleriň. Söýdürdi senin gara gözleriň. Sen söýülmegi, söýmegi diýär şohrat. Sen yaşayansyň, söýülmegi, söýmegi diýen. Men aýtdym size, ul kömek. Durmuşam şu sözü ýerine ýetirýär. Çağlary bagynada, orta mektepde de, ýokary okuw mektepde de, halypy molumlar, terbiýeçiler şu sözü ýerine ýetirýärler. Meselem bolýa gün aýdaýyn, aýdymçy bolmagyňyz üçin şu sözü ýerine ýetirendir. Yaşaýaryn bu dünýäde sen bilen gülüm, Aha. meni söýdüren senin gara gözleriň. Aýdylýardy. Onu men bilýän. Sen Bilersin söýülmegi, söýülmegi. sen öwrenersiň söýülmegi, söýmegi. Şoň bilen baglaşyk diýsem bolýar. Şo bolmagy mahmal. Ay, Ýöne yo. gaty goraýladyňyz. Bir çak goraýladyňyz. Sen öwren söýülmegi, söýmegi. Men şon jogap berem. O taýmen jogam. Aýndy sen bilmeseň men jogap berem. Sen Goşulmasa başga da bolup biler ýa-ni käri kabul edip bilersiz. Ýerde şu söz saýlasaňyz. sen öwrenersiň. Şoň kaptanna ha. Gawat gelýär. Şo bolmagy mahmal. Şu tarafa bardym da. Awa. Ha? Sen men getirme goýa bolmasa öldür Yok, sen kabul. yok. Tapaw diyor. Näme sapma? Bir setir çalşaýly men ikinjiň sen al, üçüncüni men alaýyn. Sen öwrenersiň. Yok. Biz hem bolşar kabul etdik ha. Böyle öwrenersiň diýäň. Yok, yok, yok. Dur o ýalňyş. Näme şeýle? Özüň diýdiň ha. Näme diýdim men? Şoňa meňdeşdik özüň aýtmadym. Öz bolmam biler diýdim men. Yok, sen Men edir şo diýip bilemokda. Yaşaýaryn bu dünýäde sen bilen gülüm, meni söýdüren senin gara gözleriň, sen öwrenersiň söýülmegi. Öwrenersiň bolýa. Öwrenersiň. Men öwrenäýdim. Onda öwrenersiň, öwrenersiň söýülmegi, söýmegi diýär. Sesleri sormadan şunmasa gumary diňe daýsaňyz başlyny. Yaşaýaryn bu dünýede sen bilen gülüm, meni ýaşadýar senin gara gözleriň. Sen öwretdiň söýülmegi, ýürek esleme senden özge ýar söýmegi. Umuman men dogry aýtdym. Dogry aýtdym ha men. Umuman Durmuş öwrediýär. Çağlar bagyna terbiýeçiler öwrediýär. Orta yo terbiýetçi öz şagalaryny aýtmada öwredim diýip. Yo, Öwrenim öwredýär. diýip aýdýar. öwretmek manyny size pikir getirecek. Sizem şo pikir geldiňiz. Öwren ýa, Hawa öwrenmek Sen men manyny. çağlykda öwrenim ýalňyşdyrdyň. Öwretdiň. Şol eken. Ine halipalarym şäherde näme diýeni düşündiňizde öwretmek manyny berýär. Öwretmek o. Ya bayram size de aýtdy ha. Ýürek Hiç saat gözüne getirip bolan ýaşaýşy, ýaşatmak, ýaşadýar. Şu sözüm badydyk. Size mana ýaşaýaryn diýip ýadyg dur, birinji bilen dur, ýaşatmak. Galy söýlen adam dogry, berekeli kabul edýär. Hiç näden däl, dogonlar, berekeler, dowam edýär. Soňky setirler, ýa-ni soňky bendimiz. Bundan soň elbetde gepleşigi jemlesegem boljak. Başlyny. Ýa-ni bayram han siz başlapdyňyz. Indi gezek şohrat sizinki. Birinji bilen ikinji setir. Şohrat sizinki. Görüşmäde üçünji setirde iki söz ýok. Diýmek bayram han şo setir sizinki. Ýörum setirim. Menki diýen. Yüreğimin
Finnip urgusun. Bağış etmäňe ýarym kalbyň mehir. Finsen bagat ýyldy. Yürekdiňe finnip ýaşaýar gülüm diýär. Bağış etmäňe ýarym kalbyň mehir duýgusun. Duýgumy? Ýok, Yüreğimin sen diýip urgusun. öz pikirleňiz Bağış aýdyň. etmäňe ýarym kalbyň mehir duýgusun. Özüňiz bilýäňizmi ýa-da diýmese de diýjek mesela? Hani maňa birinji kömek edem bolýar. Aha. Birinjimiz. Bu söz ýöne köy sözem. Näde isbatlanarjama bilemok. Kıyın när söz. Aa. Ýöne yeňil bolan soň ýön diýäjek bolup durna sözi. Soğuy elleýäňe. Näme söz bolup geçýär? Ya gyzgynlyk elleýäň. Ýok. Yüreğimin sen diýip urgusun. Meselem urgu bolanny. Duýaryn yüreğimin sen diýip urgusun. Bağış etmäňe Inne o. Duýaryn yüreğimin sen diýip urgusun. Bağış etmäňe ýarym kalbyň mehir duýgusun. Ha. İkincini kabul edäýin. Birinjimiz. Näme diýen özüňiz ýadyňyz düşýärmi? Duýaryn yüreğimin sen diýip urgusun. Bağış etmäňe ýarym kalbyň mehir duýgusun. Duýgusun dogry diýip düşünýäňiz ha? Soňlamasa dogry. Şey diýip kömek edäýin size. Ha, soňlamasy. Soňlamasy Bayramxan näse diýiňiz çykaranok? Pikirleni o Fikirlenýäňiz ýa-da Şöhrat. Sen meniň bagat ýylyny şoňa kömek etsen bolýar. Bagat ýylyny. Sen durmuşyň başga çaýdamyzdy. Birinji bilme sözüňiz durmuşy başga çaýdamyzdy. Birinji sözmi? Sen Sen taňmy? Ha, sen söz. Den soň. Sensiň durmuş bagat ýylyny durmuş däl, en başgaça. Durmuşymyň ömrümiň bagat ýylyny. ikinji bilme sözüňiz hem yüzlenme manida da. Ýankyýaly. Biljek edidim diýdiňiz, hani gülüm diýdiňiz. Sen ömrümiň bagat Öz ýylyny. söýgüliňi yüzlenilýän ýöne köjesi. Bagat ýylyny ýarym. Aha. Sensiň Sen ömrümiň bagat ýylyny ýarym. aha. Yürek düňe sen diýip ýaşaýar gülüm. Bagat ýylyny. Ýarym ha. İkisinden belledik. Duýaryn yüreğimiň Bağış etmäňe Sen diýip ýarym urgusun. kalbyň mehir söýgusun. Siziň bilmeli sözüňiz. Ýoldaş Şöhrat Sapar. Gyzgynlyk bilen baglanşykly. Gyzgynlyk bilen, alaw bilen, ataş bilen. Şonuň hemmesi näme diýär? Näme berýär adama? Gyzgynlykdan näme gelýär? Mehir söýgusun. Mehir söýgüsünmi? Gyzgynlykdan söýgü gelýär. Ay men kaşy. Dur. Gönümen many daýdýan. Aha. Ya. Üýşüp ýigitler gadym zamanlarda oduň başyna ataşyň alaw başyna oturýarlar, üşeýärler da şu. Näme üçin şu ataşy oduň ýakýarlar? Näme gelýär şondan? Ýylsynmy? Bağış etmäňe ýarym kalbyň mehir ýylsynmy? Şey jogap belenmi? Ay belli o ersin. Belli. Bolýar. Mehir ýylsyn. Mehir ýylsyn. Sen ömrümiň bagat ýylyny ýarym. Yürekdiňe senip ýaşaýa gülüm diýär. Hananna dogry jogap berem diňläliň. Duysana yüreğimin sen diýip urgusun. Bağış etmäňe ýarym kalbyň mehir ýylsyn. Sen ömrümiň bagat ýylyny ýarym. Yürekdiňe senip ýaşaýar gülüm. Beren jogaplaňyzyň heriňiz 2 sem, ýagny 4 alan jogaplamyzym 4 sem dogry. Dogry jogap bilen yakynlaşyk. nokot muqadiyat gepleşmedi, ýagny şertlemede jemlemek üçin. Şey diýem, hormatly mehmanlar, mehriban ýyleşler. Şertmeden tamam boldy, diýmek ýeňçinem ýylandyp bilýäs. Ýylandyňmy? Nolda galana däl. Hatawaty başdan ýa ýöre diýdiňiz, näçe boldy hatamyz? Men pikirimçe Eýe bayram öňde şubat. Şunu bilýäňiz. Bayram öňde. Hatamyz da mehriban ýyleşler, gaderli mehmanlar.
8 kasap bilen Saparov'un doğrunun içinde Bayramxan Saparov öz ağasından üstün çıktı, kiçilikten ediyen arzuğuna yetti. Ne görüşünüz yarayım, köp sağ olun. Arkadaşlar, ağalar, dostlar, gepleşmede katnaşanımız üçün, elbette gepleşmeden ahırına da, elbette mihmannamada beriyan kiçilik suvarımız, hayfi şertimiz size yaradı ve teklifleriniz bağlısı. Son şimdi aslında değilyanlar, ulu başlar kiçi işler deyip yönü, gepleşmeden ahırına yenici başlar. O yenici. Başlayın. Ene görüş. Yenici. Öğrenettiğiniz öyle değil mi zaten yenici olma? Sağ ol Gonç. Doğrudan gatı gıdıklı gepleşiyor eken. Bolman yenici olsan gıdıklı diyerdik. Esasanım şu birinci Şekilde soğal mı? o şekilde soğal gönlüme yaradı. Onun sport yağdaydı da ikimiz hem sport bilen meşhurlanıyorduk. Şuma da meşhurlanıyorduk. Yani şöhret birazcık üstünlürek çıktı ya sporttan. Burada çıktı. Ya da kahar gelen. Umuman diysen gatı gıdıklı gepleşiyorken Halipa şehirlik yol giyinden açıp beren kahraman arkadamda köp sağ olsun aydiyarın. Kahraman arkadamdan canı sağ ömrü uzak tutyan belen deyişler. Elmadam rıvaşıklara beslensin. Köp sağ olun. Bayramxan arzularınız hatırlı olsun. İnni gedegi ağana geçiriyaz. İnniğe arzularını beyan etti. Hava Yengicimiz. gatı go gepleşken medat şoğun vakt geçe şu professordan pedalan jegimi şu yeňiş bilen tüýsüremden gutlayan. Tüýs yürekden mi? Tüýs yürekden gutlayan. Bol yürekden nasıl ol? Tüýs yürekden gutlayan. Agaramada şonu kabul etmeli. Agaramada kabul etmeli doğru. Gepleşik barada aýdamyzda medat gatı gazakly gepleşik ören gazakly esasanam şu çyrşynly soraularyňyz bar, şu sport barada suratlary görkezýän. Şonňa soraulary köprek bolsa ýene aýdymçylary tanamakda. Owa. Gatı gazakly, ören gazakly şu prosatdan peýdanam şonňaly gepleşiňizde, çagranyňyzda öz maşgalamyň adynan köp sağ olsunlar aýdýar. Şonňaly mümkinçilikleri döretip berýän biziň gahrman arkadamyzyň jan sağ olsun ýylyp behfitli işleri elmadam rowaj alsyn şunu. Elmadam şonňaly owadan gepleşiklerde görüşmek hemmemde nesip etsin. Şeýle bolsun. Köp sağ olun Şöhrat Bayramxan arzularyňyz hasyl bolsun. Bizim siziň elbetde arzularyňyza goşulýar. Mundan beýlekde dörözlükde maşgalaryňyza abadançylyk elmadam ýene köp täze joşuny aýdymlar siziň ýerine ýetirmeňizdäki aýdymlar toýdur bayramlaryň beýle ýapdyrmagyny arzu edýär. Köp sağ olun. Gepleşmede ýene orýada gatnaşmagyňyz üçin. Köp sağ olun. Mehrem aýleşler ine Yigitlerimize sağ olsun aýtdyk. Inni gedek siziň sabırsyzlyk bilen garaşýan pursatyňyz. Ýani gepleşmeden geçen sanyna kim kädiýen şertimizden size bir kiçirejik sual beripdik. Ýani şu ekranda görýän aýdymçy kimkä? Haýsy aýdymçy gepleşmeden geçen sanyna ýurdumyzyň ýaşly aýdymçylar özara bäsleşdiler. Özüm 95 bilen 97 san belgini saýladylar. Şol belgide dogry jogap beren iýleşmemiz, ýani Mar welaýatynyň Sakarça etrafyndan Arzugul Nazarova, şeýlekem Ahar welaýatynyň Göktepe etrawynyň 7-nji orta mektebiniň okuwçysy Nurgözel Anneberdiýewa ýeňiş gazanmak başardylar. Özüm 95 bilen 97 san belgide. Bizim elbetde ýeňiş gazanan iýleşmede tüýsürükden gutlaýar. Olaň bilen aýdymsam, görüşüňiz ýaly meşhur aýdymçy Durduýew. Bizim şoň meşhur aýdymdan birisi götürilýär. Ýeňiçiniň ýeňiş baý şu şekilde aýdym tomaş edin. Sevgi dolsun sen baraca gözlerime, gülkü dolsun sen feci sözlerime. Sana yar men özgüyde söz verme, duygularım dine sensin dünyada. Ölümün anay, akval bizi duşurdu şu dünyada. Bana ananay da baktı boruz dünyada. Ölümün anay, sen mehrine dar mena şu dünyada. Bana ananay, dolunay dey nur saçardık dünyada. Şey yıllap sevip gittim bilmedim, söyledim yine sevgimi bildim.
Durmuşsun seni gelerimi isledim. Duygularım dine sensin dünyada. Gülümün anay akval bizi duşurdu şu dünyada. Bana ananayda balklı boruz dünyada. Gülümün anay sen mehrine dar mine şu dünyada. Bana ananay dolunaydı nur saçardık dünyada. Verdim kalbime, aşık bulup aydım aydan adıma. Yakma beni, yakma aşkım oduna. Mehribanım dine sensin dünyada. Gecelerini okuyor, yürekte kararım yok. Durmuşum manisi yok sensiz ananay. Gülümün anay akval bizi duşurdu şu dünyada. Bana ananayda bakla boruz dünyada. Gülümün anay sen mehrine dar mine şu dünyada. Bana ananay dolunaydı nur saçardık dünyada. Ananayda baklı boruz dünyada. Bir şekil aydıma tomaş ettik. İnnem gepleşimizden innik tananna. Hayt aydım şeyin şekil aydımını tomaş ederiz. Ya hayt aydım şeyin tanarız. Onu bilmek için yeni bir yola kim diyen şertimizden şu ekranda görüyen aydım şey ya da medeniyet dosunun işgari kim ki? Siyen biliniz mi? Bilinmezsen onu tizden tiz. Elinizde öcük telefonunuz alıp çık 0504 kıysa telefon belgimizde öz doğru cevabınızı, adınızı, familyanızı, yaşayan yerinizde yazmayı unutmayan yeneceğini ıglan etmek için olsa bäsleşik atnaşan bäsleşlemeden soruyaz. Mümkün olsa Şöhret Bayramxan onun müňeçenni istenlik san belgini saylasanız. Mümkün olsa. Bayramxan 77. 77 Bayramxan ya Şöhret Men bir ýerdir koşan 777 boldu. bolup bile. Elbetde. Gördüňizde mehribanlylaşlar 05 04 kıysa telefon belgimizde doğru cevap yani 77. ve 777. doğru cevabı kabul ederiz. Elbette kim şol san bilgide yeňiş kazansa şonum gepleşimizden innik sanny atlanırız. Köp sağ olun ýetler ýeni bir ýola üstünlük ardy we diýär. Bize mehribanlylaşlar. Şunuň bilen şeýleki gyzykly pursatda siziň bilen hoşlaşýar. Ýeni bir ýola gözel paýtagtymyz Aşgabatda geçirilýän Agratbesk boýunça dünýä çempionatyna atnaşan ähli türkmen türgünlemede üstünlük ardy we diýär. Türkmen baýdagyny dünýä arenasyna parlatmaklaryny ardy we diýär. Bize şu ýaly eşlikli zamanlarda ýaşadýan medeniýetimizin sunugotymyzyň hak howunary, gahraman arkadamyzyň janyny sag, ömrüniň uzak alyp barýan ýurt bähwetdi. Dünya ähmetli beýlik tutumly işlerine diňe üstünlikleň ýar bolmagyny tüýsüremeden ardy edýär. Mehribanlylaşlar. Siziň bolsa elbetde kän uzak wagtda ylak ýene bir hepdeden şol bir wagtda şol bir siziň sabrsyzlyk bilen tomaş edýän bähfeşat gepleşiňizde türkmen wagtlaryny görüşürüz. Şonuň üçin bilen daşlaşmaň, bir de gepleşimiz gutarýar. Siz bolsa ýaýlymdan daşlaşmaň. Hoş sag bolun, mehribanlylaşlar.